Çagalarymyzy berk tutmaly. Ilk-ä özüň berk bolmaly. Onsoňam çagaňy berk tutmaly. Eger özüň gün dogandan soňam iki sagat ýatýan bolsaň, aýalyňa geňeşmän gije-girim ýitýän bolsaň, çagaňy terbiýeläp bolmaz. Ilki özüň gowy bolmaly. Özüň gowy bolmasaň bolmaz. Alma agajyndan daşa gaçmaýar. Ununda bolsa urbalygynda dadýar. Şonuň üçin ilki özüňi sykajaga salyp, özüň güne buýrugdan geçirip, pugta durmaly. Eger-de meň öýüm tylladan, göwherden, zatlam jöwherdenem bolsa, gyzym utandyrsa meni, gyzym utandyrsa, gyzym meň abraýymy depäk etsin biri bilen ýalan ýylgyran bilen tirkeşip gaçyp gitse, men öýümden çykyp bilmän içurnuk bolup ölüp galýan. Ana şonuň üçinem ýene bir zady bilip goýmaly. Bir adamyň abraýy obaň abraýy, obaň abraýy şol adamyň abraýy. Eger şuňa dogry düşünsek bolar.